Mehmaylaşlar her hepden şenme gün ýaýlyma çykýan Aýdym Aýdar gepleşigimiň täze sany ýaýlymda siziň bilen. Mehmaylaşlar, gahrman arkadaşymyzyň ýol başçylygynda Türkmenistan diýarymyz gün saýyn özgerýär, güllä besýär. Elbetde bize şular ýaly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, alyp barýan işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň buňky sanynyň mehmany Döwran Durdunazarov. Sen geregim, bir karardır yüreğim. Geregim, sen geregim, sensiz olmaz yüreğim. Geregim, sen geregim, bir karardır yüreğim. Geregim, sen geregim, sensiz olmaz yüreğim. Döwran gepleşigimize hoş gördük bizde. Hoş gördük. Döwran gepleşigimize tomaş edýän bolsaňyz bilýänsiňiz, ýerleşdirimiz bile bilelikde aýdym aýtmak isteýär. Ha. Onda gel ilkinji ýerleşmede jaňa deli. Başlayalım. Alo. Alo, salam. Salam. Aýdym Aýdar gepleşigine jaňa diýär, SMS ýollapsyňyz. Nawa ýalladım. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Tezen şäheriniň ýaşaýdy, nälik we Jahan. Jahan bilýänsiňiz da şertlenmedi. Nawa. Jahan birinji şertimizde haýsy aýdym aýdyp bermekçi siz bize. Azat dönmez bilen Güralek Gulmuradowaň aýtymyndan. Bolýa, başlyny dinleýäs. Bilmem seniň rolum kimde, ýatlaýan seni her demde, goýup gitmeni derde, keşiň görýän her ýerde. Ýok, seni saňa diýmeli sözüm ýok, senden başga gyzy gözüm görenok, sensiz ýaşamagy göze alamok. Bolma? Bolýa, kabul edýäs Jahan. Ene ikinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde siz biziň gepleşigimiziň mehmany Döwran Durdunazarowyň aýdyp berjek aýdymyny dowam etmek üçin gepleşigimiziň mehmanyna geçirýär. Sahan salam. Salam. Gowum ýagdaýlaryňyz. Gowy. Sahan men bir aýdym ýerine ýetip bereýin, onuň ýerden siz dowam edäň. Bolýa. Edim sen Sen kalbym. kalbımın sultany söýenim, doldurdumun dermany ezidim, sene sensiň halanım, janadanım, ezidim, sen kalbymyň sultany ezidim, doldurdumun dermany ezidim, sene sensiň halanım, janadanım. Sağolun. Awa, kabul edýäs. Jahan ene şeýlelik bilen gepleşigimizde ýeňjisiz, ýeňişiňiz bilen gutlaýas besi tüýsürekden. Sağ olun. Ne ýeňişi hökmüni aýdymam saýlap bilerseňiz, haýsy aýdymçyň, haýsy aýdymyny dinlemek isleýän. Gepleşiňiziň mehman Döwran Durdunazarowyň bir gowşaý aýdymyndan bermen. Goýbaraýyn. Bolýa, Jahan gepleşigimiziň mehmany Döwran Durdunazarowyň aýdymy elbetde siziň üçin gepleşigimiziň dowamyny ýanglanar. Köp sag bolun, biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun. Bolýa, sag bolun. Sen olmasaň derdimin dermany bolmaz. Yüreğimde niňe sen özgäni söýmen. Saňa neçe baksam da gözlerim doýmaz. Arzularym sen bilen ýarym nerdesin? Nenem dözýän halyma, ýara salma janyma, goşup seni ykbalyma, canım diýip söýýäne. Geregim, sen geregim, bir karardır yüreğim. Geregim, sen geregim, sensiz olmaz yüreğim. Geregim, sen geregim, bir karardır yüreğim. Geregim, sen geregim, sensiz olmaz yüreğim.
aşık sen ıkbalıma canım deyip seyyana Gereğim sen gereğim bir karardır yüreğim Gereğim sen gereğim sensiz olmaz yüreğim Gereğim sen gereğim bir karardır yüreğim Gereğim sen gereğim sensiz olmaz yüreğim Gereğim sen gereğim bir karardır yüreğim Gereğim sen gereğim sensiz olmaz yüreğim Gereğim sen gereğim bir karardır yüreğim Gereğim sen gereğim sensiz olmaz yüreğim Merhaba aýlaşlar, gepleşigimizde siz ýeňji bolan jahan atylaşmyzy üçin gepleşigimiziň mihmany Döwran Durdunadarowyň ýerine ýetirmegindäki Aýdyma Türkmene wagtçylar ajaýlymyna tomaşa etdiňiz şeýlekem o wadyň tolkunlaryna diňlediňiz. Indi bolsa gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, salam. Alo, salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs. SMS yollattım. Awa ýollan SMS-ni kabul etdik. Hemem size jaň etdik, özüňiz bilen tanış etdiňiz. Benim arayetimi yaşadıkım öğretim var, okey. Ogul kek bilýänsiňiz da şertlenmedi. Hava, Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. men rahim kurban son gelseyelim gen aydınlı. Bolýa, başdyny diňleýäs. Evi hatta sırrateli, yerleri daraya senkateli, aydık sevi aydımanı, gelseyelim yanıma. Evi hatta sırrateli, yerleri daraya senkateli, aydık sevi aydımanı, gelseyelim yanıma. Yerleri kanalı, kendanımın zamanı, bugünümün halanı, gelseyelim yanıma. Kabul edýäs. İkinci şertimize geçýäs. Häzir ikinci şertimizde siz gepleşigimiziň mihmany Döwran Durdunadarow aýdyp berjek aýdymyň ýerine dowam etmeli. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Keyik salam. Salam. Keyik mene bir aydym ýerine ýetirip bereýin. Ondan dowam edäýin siz. Böyle. Dolanay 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 da. Bana kıyın sensiz ananayda, geçen günlerimi yaslarda sen beni yeke koymayda. Dolanay dolanay dolanayda, bana kıyın sensiz ananayda, geçen günlerimi yaslarda sen beni yeke koymayda. Kabul edýäs. Berekella diýäs keyik. Ina şeýlelik bilen biz size hälam aýdypdyk. Özüňiz anamly bolsaňyz, ýeňji bolarsaňyz diýdik. Ina diýişimiz ýaly gepleşigimizde ýeňjisiz gutlaýas ýeňşiňiz bilen tüýsürekden. Sağ olun çok çok. Ne ýeňji hökmüne aýdymam saýlap bilersiňiz. Ben öz doğanımı tekrar için eldarak medikun gelsinmesin aydınlığı herkesler. Bolýa, bizem siziň haýyşyňyzy uly höwes bilen kanagatlandyrarsyk keyik. Böyle sağ olun, işimiz var, aşağı olsun. Bolýa, köp sag bolun.
gelsin gelsin yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin. Dağlar aşıp taşa düşen gözlerinden yaşı düşen ibibinden ayrı düşen şol derde dermanım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin. İnne gelse seyne bağla gözüm düştü ne diyara İnne gelse bu bağla gözüm düştü ne diyara koyma beni ah kazara ah bilen armanım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin. İnni menden aranaşan uzak yolları geçen dildarımı görür men kaçın şol derde dermanım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin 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 yarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin alma bilen ağlarım gelsin. Merhaba ilaçlar, indi orta gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, Alo, salam. salam. Aydym aýda gepleşiginden jaň edýäs, SMS ýollapdyňyz. Havuz yolladım. Özüňiz bilen tanış etdiňiz. Men Aşgaçy Hanyň adys Ihlas Bayramyň. Ihlas bilýänsiňiz da şertlenmedi. Hawa. Öň gatnaşyk gorpmadyňyz? Hawa. Näçe gedek gatnaşdyňyz Ihlas? Ki. 2 gedek, bulam 3-nji gedek bolýar. Hawa. Issyly bardy wedýäs onu 3-nji gedek embetse-de. Haýtaýdym aýdyp bermekçi Ihlas. Noladyr direksiýon haýran saň aýdynlaýyp gelmekçi. Bolýar, başlygyny diňleýäs. Ya baksana. Sen baksana. Dur. Kara kara sözleri tutma. Şirin şirin sözleri hayran. Aydan ovadan, yürekte ereden. Nazlin bana feriden. Ya baksana kolları karadan git. Baksana yüreği yaradan git. Baksana saçımı daradan dur. Yok dine boyadi mana akbalım bağlayın sana. O dingi cemiyetme sana. Hayran sana. Ihlas, berekellah diýäs. Gowy ýerine ýetirdiňiz bu aýdymy. Indi häzir ikinji şertimize geçýär. Ikinji şertimizde siz gepleşiňizdiň mihmany Döwran Durdunadar aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmeli bolsaňyz, şoň üçin gepleşiňizdiň mihmanyna geçirýär.
başlanýar. Ahlas salam menim. Salam. Gowmy ýagdaýlaň. Awa. Onda ahlas seret däder men şu Nur Ýadyrejewň Hatice diýen aýdymma ýadyňyz düşdümi? Şoň bir bölümini ýerine ýetirip bereýin ýa-da sen dowam edäň. Hala. Durur Hatice, sözlerim dinle barca. Durur Hatice, Sevim çıkmasın pucadır Hatice. Yüreğim koyma önce yar. Sevgime dar. Var mı? berekerler. Nä berekerler da diýdi size gepleşigimizden mihmany döwran. Näşelilik bilen gepleşigimizde ihlas ýeňje söz gutlu ýas ýeňişiňiz bilen tüýsürekde. Hala. Ne aýdymam saýlap bilersiň ýeňiş hokmyny. Nur Ýadyrejewň bir aýdym goýbermäňi taş etýän. Bolýa bizem sizin haýşyňyz uly köwesle kanagatlandyrar ihlas. Sebäbi gepleşigimizden ýeňjesi bolýaňyz siz. Nur Ýadyrejewň aýdym bolsa sizin üçin ýaýlymda ýanglanar. Köp sag bolan. Bizden gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, işiň gatnaşýanyňyzda da sag bolsun aýdýas. Ýene de SMS ýollap duruň. Hala. Bolýa, sag bol. Tanarça bolun sana baştan, ayırma meni kalem kaştan, ova dönsün ya kara taştan. Yamana men vetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Yamana men vetme meni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Çektirdin le derdi, akbal bizi nerelerde koydu. Yeketek yürek seni söydü, vah sen gidenin bana ağır değdi. Yamana menretme beni, nerede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Yamana menretme beni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Yamana menretme beni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Yamana menretme beni, nirede vadalım hani, bağrımı parçalap beni, doğladın yaralı teni. Merhaba ileşler, bizim Nol ve Aştekten Gıysa belgeyimizde özlerinin SMS-lerini yollayan ileşlerime deysenken, gelin azır şolun Novat'ta aksana can etmek bilen biz gepleşimizi devam edelim. Alo. Alo, salam. Salam. Aydym aydar gepleşiginden can ediyaz. Ha, SMS uğradıktım. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Askava şäherinden adım Mehri. Mehri bilýänsiňiz da şertlen bizi. Ha. Mehri, haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. Azatlymy soň bir aýdymda aýdyp bereyim. Bolýa, başladyň. Beni tut,
Yıllara gideli, asman yüzünü büzdüler, söyledi. Elimden tut, yıllara gideli, asman yüzünü büzdüler, söyledi. Bolýa, kabul edýäs. Ikinji şertimize geçýäs. Häzir ikinji şertimizde Döwran Durdunazarowyň aýdyp berjek aýdymynyň ýüzünde dowam etmeli. Gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Başladyk Döwran. Mähre salam. Salam devam. Mähre men bir aýdym ýerine ýetirip bereýin, onuň ýüzünden siz dowam edäň. Böyle. Gözlerim senden doymasın. Gözlerim senin doymasın, gözüňde gaýgy bolmasın. Tansaçık boyun göreyim, lälem daşyňda gylar oýnasyn. Sağ olun. Berekella diýäs Mähri, näşelilik bilen gepleşigimiziň ýeňjisi siz. Biz sizi gutlaýas ýeňşiňiz bilen. Tüýsürekdir. Sağ olun. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňşi hökmüni? Men Döwran Durdunazarowyň bir söýüp aýdymyny söýülýär. Bolýa, bizim siň isteňiňizi howasly kanagatlandyrar. Gepleşigimizde biziň gepleşigimiziň mihmany Döwran Durdunazarowyň aýdymy ýanglanar. Köp sag bolun Mähri, gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun. Lälem senin gözi görküňe aşyk, säherde saýraýan bilbil aşyk. Gözel muhabbetiň meýinne içip, maňa nazar salan gözler aşyk. Gözel muhabbetiň meýinne içip, maňa nazar salan gözler aşyk. Aşkın telwasyny perwana ýürek, söýgüme arzuwy sen maňa gerek. Mukam bolup ýanmany torba söýgüm, mähirli mulayym sözlerime aşyk. Mukam bolup ýanmany torba söýgüm, mähirli mulayym sözlerime aşyk. Aşyk men sana aşyk, maňa nazar salan gözler aşyk. Aşyk men sana aşyk, mähirli mulayym sözler aşyk. Arzular sormasın, bakı güllesin. Aşığım men, diller sayrasın. Elmadam söýgümiz güllep gülaşsın. Balta var yanacak yollar aşık. Elmadam söýgümiz güllep gülaşsın. Balta var yanacak yollar aşık. Aşkın telwasyny perwana ýürek, söýgüme arzuwy sen maňa gerek. Mukam bolup ýanmany torba söýgüm, mähirli mulayym sözlerime aşyk. Mukam bolup ýanmany torba söýgüm, mähirli mulayym sözlerime aşyk. Aşyk men sana aşyk, maňa nazar salan gözler aşyk. Aşyk men sana aşyk, mähirli mulayym sözlerime aşyk. Balta var yanacak yollar aşyk. Merhaba aýlaşlar, gepleşigimizde ýeňji bolan Mehrat iýleşimiz üçin gepleşigimiziň mihmany Döwran Durdunazarowyň ýerine ýetirmegine aýdyma tomaşa etdiňiz, hem diňlediňiz. Gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşigimden jaň edýäs, SMS ýollapsyňyz. Hawa yollap. Men Mar vilayatynyň Mar etrawynyň
Hakikaten Resulüm. Bayramlar sağ ol. Tawus bilýänsiňiz da şertlenmedi. Awa bilýär. Haýsaýdym aýdyp bermekçi tawus. Burgu aytayım. Bolýa, başlyny. Manglayında bargasın sen garama eteceğim. Dünya dursa durasın yok garama edeceğim. Destir dağlan garani, destir bağlan garani. Garra saçlı garani sen garama edeceğim. Edeceğim canıcım sen garama edeceğim. Olur mu? Bolar tawus kabul edýäs. İkinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde siz gepleşigimiziň mihmany Döwran Durdunazar aýdyp berjek. Aýdymyň ýüzünde dowam etmeli. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýär. Tawus salam. Salam. Tawus häzir men şu Türkmenistanyň arkadan artisti biziň estrada ýyllanyma Nuriyat Rejefiň aýdym bar. Mümkin bolsa şonu ýerine ýetireýin, ýa-da siz dowam edäýin. Böyle. Yamana meňdetme meni, nirede wadalan hany. Bağrımı parçalat beni, vurmadın yaralı seni. Yamana mingetme beni, nerede vadalan seni. Bağrımı parçalat beni, vurmadın yaralı seni. Berekellah. Sağ olun. Kabul edýäs. Tawus näşelilik bilen biziň aýdym aýdar gepleşigimiziň ýeňjesi, ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas besidi. Sağ olun. Ne ýeňji hökmünde aýdymam saýlap bilersiňiz. Men açım altıman yadı var, aydınlar. Seçýän mümkin olacak. Bolýa, bizem siziň haýyşyňyzy uly howes bilen kanagatlandyrar. Sağ olun, sizin fiilap jana denilen. İsiniz etsinler, arzu etýär. Bolýa, köp sag bolun. Ine
Mehman ileşler gepleşigimizde ýeňji bolan ileşimizden saýlamagyna aýdymasy tomaş etdiňiz hem dinlediňiz. Ileşlerimiz bile bilelikde aýdym ýerine ýetiren üçin gepleşigimizden mehmany Döwran Durdunazarova hoşallygymyzy bildirýäs. Döwran, köp sag bolun. Gepleşigimizde geldiňiz, ileşlerimiz bile aýdym ýerine ýetirdiňiz. Ileşlerimizin ählesem ýeňji boldy. Siziň aýdym aýtyp bermeňizde siziň biraz kömeňiz bilen nisegem bolýar. Muma, awa, köp sag bolun. Gepleşigimizde geleňiz üçin, atnaşmagyňyz üçin. Sağ olun, size de dörözülük toparlaňyzda da işiňe de ulaştyrmak arzu edýän. Şular ýaly sahnalarda çykyş etmäne döret berýän mümkinçilikler üçin Gahrman arkadamyň jany sağ bolsun. Elmedama işler rowaj alsyn. Köp sağ olun Döwran, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem goşulýar arzuwlaryňyza arkadagy ýurdumyzda siziň hem hemişe sesiňiziň belentden ýaňlanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Mehman ileşler, günlerimizi bagtyarlyga besleýän hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygynda biz siziň her biriňize berk can saglygyny tüýsürekden arzu edýär. Gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygynda Türkmenistan diýarymyzyň ösüşli ýollary hemişe rowanly mendillere ýaran bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimiziň bu kysany geçirip turýas. Hoş, sağ olun.